Alaja dakmaklyk bolýamdy, alaja dakmaklyk. Hawa, alaja dakmaklygyň hakynda dykgat edeniňizde nahy-da, nahy, ak nahy bolsun, gara nahy bolsun, ala nahy bolsun fark etmeýär. Şo nahyny dakyp, gözden dilden diýip dakmaklyk. Hedaýa diýip bir kitabymyz bar. Şoň dördünji jildiniň Faslun fil-lubs diýýär. Kowluhu er-Retimede Allama Leknewi rahmetullahi aleý şoň üstünde gürrüň edipdir ki şo nahyny Pygamberimiziň wagtynda kafirler gözden dilden diýip dakýarlarmyşdikler. Onsoň şo taýdan musulmanyň musulmana iki zat haram. Musulmanyň kafir bolmaklygy haram. Musulmanyň kafire meňzeş bolmaklygy-da haram. Onsoň şu taýdan din diýanat ugurda şerigat boýunça şo nahyny pygamber wagtynda kafirler dakýarmyşdykly. Pygamberimiz ony gelipdir şerigat boýunça dogry däldigini aýdypdyr. Oň ýerine Aýatul Kürsini öwredipdir. Falak bilen Nasa öwredipdir. Sure Haşryň ahyryny öwredipdir. Başga dogalary etmekligi öwredipdir ki gözden dilden saklanmaklyga. Onsoň bu arada Allajan sen şu gün biziň aramyzda maşynyň yzynda-da ol okan ala ýylan ýaly gylyp goýapdyr. Muny agam näme üçin goýýaň? Aý men owadanlyk diýip goýýan. Diňe owadanlyk diýip goýulýan bolsa ýene günäkärçilik. Eger gözden dilden saklaýar diýip goýsa-da ýene-de ulakan günäkärçilik. Onşa-da Allam Mekgewi rahmetullahi aleýh şo zada şoňa kufr ýagny aňrybaş günäkärçilik diýipdir. Ibn Mesud razyýallahu anhudan rowaýat bar, Ibn Mesud razyýallahu anhu öýüne barýar. Öýüne baranda görse zenanasynyň elinde ýa bokunanda nahy bar. Muny näme diýip diýýär. Onda gözüm agyrýar, gözüm agyranda ştada bir ýahudi heleý bar, şoň ýanyna barýan, aňrybaş okyp çüfläp berýär, gowy bolýar diýipdir. Ony getir gaýçyny diýipdir şonda. Gaýçyny getir. Gaýçyny getirýär. Kesdi diýýär. Äpberdi diýýär. Aýtdy diýýär, bilýäňmi näme bolangyny? Näme bolangyny? Şeýtan gelip syhyny seň gözüňe sokupdyr. Seň gözüňi agyrdypdyr. Ol Hudaý Tagalaň söýmeýäniniň gapysyna eltipdir. Barjak ýerine eltipdir. Eltjek ýerine eltipdir. Seni günäkär edipdir, syhyny sokupdyr, gözüň aw bolupdyr diýip. Mundan gürrüň bar. Näme etmeli onda? Pygamberimiz dogasyny öwretýär şonda. Pygamber şu dogany etdi. Sen-de şu dogany et diýip, pygamberimiz dogasyny öwretdi. Şu gowy boldy diýýär. Olam şu taýdan alada dakmaklyk gaty günäkärçilik. Niýetiňde gözden dilden saklaýan bolsa beter günäkärçilik. Bärde ýöne awadalyk diýip dakynsaň, o-da günäkärçilik dogry däl diýdi. Hawa. Ahun aga onda ýene täze sorag beripdirler, onda näme üçin seň donuňda alaja bar diýen. Ýok ede dykgat et bu alaja däl da alaja diýip her bir ala alaja diýilmeýär ak bilen gara men taze size daş bolýar görünen ak bir ýaşyl ak gök üç dört däne da bular. Onda-da poçtini öýe salmaly däl bolýar onda. Eger her bir zat ala bolanda etmeli bolsa, onda poçtinemi-de öýden çykarmaly bolýar. Haly-halsany öýden çykarmaly bolýar. Ala her ýerde bar. Ol alaja diýilýän zady ak bilen garany diňe şo gözden çyn dakylýar. Bu tada ak-da bar, gök-de bar, gyzyl-da bar, ýaşyl-da bar, dört-bäş däne reňk bi. Muňa alaja diýmek dogry däl. Hawa dogry däl o tä türkmen işiň bezegi da. Hawa türkmene türkmeniň az owadanlygy türkmeniň bezegi berekella hawa. Siziň donuňyzyň ýakasy ak gyzyl şol alaja hasap bolýamy. Ýok gardaşym bula türkmen nakş dagy bilýäňmi hala poçtida-da bar türkmeniň mana hem şol orasynda gadym gyzyl donumyz bar gyzyl donumyz o-da ala alada bu türkmeniň nakşy bi Bu alaja diýenleri ak bilen gara bolýar. Muny bolýaňa sen 15 däne reňk bar bularda. Bula alaja girmeýär gardaşym. Bakmaly. Ýene bir mesele başlady. Muny-da bilip goýaýly. Adi ibn Hatim radyýallahu anhu musulman bolandan soň Pygamberimiziň ýanyna geldi diýýär. Derhalike salibi der gerden daşt. Bardym Pygamberimiziň ýanyna diýýär. Pygamberimiz ony görüpdir-de. Pygamberimiz oňa diýdi diýýär, Im botra hem ez gerdenet birun biýaber. Bu boty-da bokurdandan okla. Mufessir näme diýýär wele? Ba wujudi ki der in zaman nezer Addi bin Hatim nisbet bi salib mana nasara nebud. Mesihili ýalak bu falan diýip etikat eden musulman ahim o. Ýürek küllen öwrüligli, fikir üýtgegli, niýet üýtgegli. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aşikara ijtinab az alamaty şirki lazym danise we ban emr kerdest. Pes ol bir zatlary ki alamaty şirk, Alamaty küfr, günäň alamaty bolup duran zatlary, meň niýetim dogry, meň pikrim dogry, biziň akydamyz o däl ahymaýt, awdalykdan çyn dakýas ahymaýt, biz diýmeklik, şu-da bir ulakam bir haramyň biri musulman dogan. Näme ýalak biziň aramyzda barmy? Bardy muteessifana. Näme ýalak inälekem? Alaja, gözbaş, ýylanbaş, o muhrala bar, ulakan-ulakan porum-porum edip bejerýärler. Hünjüle bar. Şuňa meňzeş zatlar kafyrlaryň arasynda owal barmyşdy. Şol kafyrlardan bidun tahkyk musulmanlaryň arasyna ýaýrapdyr şi. We bu-da meň kepim däl. Hedaýa, jildi çar, faslun fil libs, kowluhu er-retime we-temime Allama Leknewi rahmetullahi aleýh fetwasynda şu alajany, zady, gözbaşy, hünjüni zady gözden dillen diýip dakmaklyk şu kofr diýipdir. We seni musulman welewinki niýetiň dogry-da bolsa, şuny gelip öýde gysdyryp goýmaklyk Pygambaryň aýdan kebini Addi benni Hatyma aýt, näme diýdi diýýär? Şu ýadyňda sakla, näme diýdi? Bu boty-da bokurdagyny okla. We men seni musulman doganym, menden saňa şuny aýtýaryn. Ki sen-de şu harama meňzeş zady, ha şerigatda haram bolup duran zady, çykar öýüňden. Niýet dogrulyk bilen bolmaýar, doga aljakmyň, ahun molladan al. Doga dakjakmyň, ak nah bilen dak, gara nah bilen dak. Alaja ýene bir zat musulman dogan.